Suriye Türkmenleri. Türkmenlerin ve olur bilen komşu halkların arasında Suriye, Şam, onun paytaxtı Damask bolsa Damşik adı bilen bellidir. Suriye'nin esası ilati Araplar bolup tanlansında 90%, bu yerde milli azlıkların vekillerinden Kürtler tanlansında 300 bin, Çerkesler 25 bin, Türkler 5 bin ve başkalar yaşayarlar. Milli azlıkların biri Türkmenlerdir. Olar Suriye ve beyleki Arap yurtlarına 8. asırda düşüptürler. Barnem geçerek bu yerde Türkmenler, Oğuzlar peyda bolupdyr. 9. asır Arap geografi İbn Hurdatbek Bagdada Arap halifine Beşkeş hükümüne 2000 Oğuz kullarının iýerlendigini habar berýär. 1993 ýylda çykan Daşary Gündoğar'ın Türkmenleri adlı kitabın goşudurlagyçynda Suriye Türkmenler bölüminde habar berilişine göre Türkmenler Suriye Selçuklaryň agalyk eden döwri bolan 11-12 asyrlarda gelipdirler. Beyik Selçuk adyny alan Torulbegden tırnagyçynda 1038-1063 başyna alyp gaýtýan Horasany emele gelen Selçuk döwletiniň soňraky häkimleri Beyik Selçuk'un Gulmatara hereketini dowam ettirdiler. Bu Torulbegiň döwründe Irak basyp alınýar. Tırnagyçynda Torulbeg 1055-nji ýylda Bagdady eýeleýär. Oňa musulman dünýäsinde dünýäwi häkimiýetiň ähli dolalygy bilen berilýändigini aňlatýan sultan titulu berilýär. Torulbegiň miras düşürleri bolan agasy Çagrulbegiň ogly Alp Arslanyň tırnagyçynda 1063-1072, onuň ogly Melikşah'nyň tırnagyçynda 1072-1092 döwründe Selçuk Türkmenleriniň ýörüşleri dowam etdirilipdir. Alp Arslanyň Malazgirtiň tırnagyçynda Ban köýüniň demir gazygyna ýanyna 1071-nji ýylda bolan teweşde Bizantiýa imperatorunyň üstünden kazanan ýeňişi, şol teweşde imperator Roman 4-nji Yegor esir düşýär. Selçuklaryň we Oğuz Türkmen taýpalarynyň Arap ýurtlaryna, hususan da Suriýa bolan täsiriniň belli külli artmagyna ýardym etipdir. Eýen Melikşah'nyň döwründe Selçuk döwleti bu territoriýa eýelik edipdir. Ol Kaşgardan başlap Orta Ýer degizine, Kafkaz dağlarından Arabistana çeldi bolan yerleri öz içine alıpdır. Bu territoriýa Arap yerlerinden Yemen ve Suriye giripdir. Suriye'de 2. Türkmen emirligi döredilip, onun başında Alp Arslan'ın serkedelerinin biri Asız Ebn Çuvak durupdur. Ol Al-Ramla, Yeruzalem ve beyleki şehirleri özüne boyun eğdiripdir. 1066 ýylda Asız Damask'ı eýlepdir. 2 ýyldan soň ol Alp Arslan'ın ogly Tutuş'un eline geçýär. 1094-nji ýylda Tutuş Halab'ın Halab'ın etrafyny iri Selçuk mülkleriniň birini döretýär. Merkezi şu şäher bolan. Soňra bu mülki onuň ogly Ridvan tırnagyçynda 1095-1113 dolandyrypdyr. Tutuş'un ikinji ogly Dakuk Damask'da häkimlik edipdir. Gumbatarly awtorlaryň şaýatlyk etmegine görä Suriýanyň Türkmen häkimleriniň ideologiýasy Ridwanyň ogullary Alp Arslanyň 1113-1114 we Sultan Şah'nyň 1114-1117 dolandyrmagy bilen tamamlandyr. Suriýada Selçuklaryň Türkmenleriň poktalanmak döwri Suriýanyň kenar ýaka raýonlaryna haçly ýörüşleriň başlanmagy bilen gabat gelýär. İlkinji gedek haç götürüjiler bilen sepgörüş 1096-njy ýylda Alp Arslanyň dogan oglany Utulmuşyň ogly Kılıç Arslan girişýär. Suriýanyň demir gazygyna Ridwan haç götürüjileriň hujumuna ençime gedek sepikdiripdir. Haç götürüjiler bilen söwüş edenleriň biri de Selçuk goşunlaryndaky Türkmen serkedesi İlgazi ibn Artık'dyr. Ol soňra Artıklaryň dinastiýasyny tırnagyçynda emirligini ýöredipdir. Onun paytaxtı Mardin bolupdyr. Türkmenler Suriýa atabegi Nureddin Mahmud'un onun koşun serkedelerinin biri Salahaddin'in koşunlarının atanyna haç götürüjilerin karşısına görüşipdirler.
Salatin'in aktığı Salah Nacuettin Harazm Türkmenlerinin kömegi bilen az götürüjilere belk zarba uğrayar we 1244-nji ýylda Ýerusalemi ýola eýeleýär. Türkmenler Ayyubiler dinastiýasy dağılandan soň Misriň hem Siriýanyň territoriýasyna emele gelen Mamluklar döwletinde hem ýaşapdylar. Olar Gazadan birnäçe Palestina, Diyarbakır'a birnäçe Türkiýe, çelli Arapda bolan territoriýada mesken tutdylar. 13-14-nji asyrlarda Türkmenler Siriýanyň we goňşy Arap döwletleriniň territoriýalaryna Garmanlylar, Ramadanlylar, Durgadirliler ady bilen dinastiýalary emirlikleri düretipdirler. Şu dinastiýalar döwründe Demirkazık we Demirkazık Gulbata Siriýada 17-nji asyr Türk tarihçisi we geografi Katip Çelebi'niň birnäçe Hacı Halifanyň habar bermegine görä Bayat, Qajar, Afşar, Emir, Küçükli, Ebali, Udukli, Karakoyunli, Akkoyunli, Ciriler ýaly Türkmen tiri taýpalary ýaşapdylar. Olar Halap ýa birnäçe Aleppo Türkmenler diýip hem adlandyryldylar. Türkmenlerin Arap ýurtlaryna şol sanyna Siriýa göçüp gelmekleriniň soňraky etapy Mongol çözüşleri we Mongol agylygy netijesinde emele gelen feodal dağıllyk bilen baglaşyklydyr. Şonda Anadolu'nun Siriýa bilen serhetdeş etraplarına ýaşaýan Türk-Türkmen taýpalarynyň arasynda uly etnik öýgörişler ýüze çykýar. Siriýa gelen tiri taýpalar inni täze atlara eýe bolupdyrlar. Inni Şamly, Rumly, Danişmentli, Saruhanly, Turkatly, Osmanly ýaly tiri taýpalar ýüze çykýar. Bular köplenç yer ýurt atlary tiri taýpa uruk bölüşiklerine ýolbaşlyk eden serdarlaryň tiri başlaryň atlary bilen baglaşykly bolupdyr. Osman türkleri Arap ýurtlaryny basyp alanlaryndan soň bu ýurtlara ilkinji nowatda hem goňşy Siriýa türkmenler göçürip eltmek siýasatyny ýergiderli ýürütipdirler. Olar öz goşunlarynyň üstüni ýolmak üçin magistral ýollary gowramak, täze ýerleri öýleşdirmek maksady bilen türkmen taýpalarynyň uly toparlaryny Siriýa we Iraka ekipdirler. Beýle ýagdaýa ta 17-nji asyryň aýagyna deňeş dowam edipdir. Şonda doğruluk bilen Siriýa getirilen Türkmenler 84.000 öýleden ebaret eken. Ýöne olaryň 80.000 öýlesi täze ýerlerde ýaşamagy kyn görüp ajama birnäçe Irana göçüp barpdyrlar. Şu mahal Siriýede ýaşaýan Türkmenleriň köpsi şol göçüşlik döwründe Siriýa getirilen Türkmenleriň nesillerdir. Türk awtory Ferru Arsunaryň göwe geçmegine görä, olar häzir Siriýanyň Qaragamyşdan Homa, Homs diýen ýerlerinde ýaşaýarlar. Tire taýpalaryň
göçüp gonum görmeklerinin ýene-de bir sebebi özara oňuşmazlyklardyr. Türk awtory Ali Rezanyň ýazyşy ýaly baryp 16-njy asyryň başynda Dymşykly diýen ady götüren 700 öýli türkmen taýpasy Reşwali taýpasy bilen oňuşman Sibiýastan Siriýa göçüp bardylar. Türkmenler Siriýada kowçum bolup ýaşapdyrlar we ýaşaýarlar. Olar ýyry taýpa birleşmelerini emele getiripdirler. Şolardan Bozuluş, Öňe İl, Dolgadyrly, Halap türkmenleri iň iri tiri taýpa birleşmeleri hasap edilipdir we köp sanly bolupdyrlar. Meselem, Bozuluş birleşmesi 40 000 adamdan ibaret bolupdyr. Onuň düzümine girýän Turnek taýpasy 12 000 ölüden ibaret eken. 16-17-nji asyrlarda Halap türkmenleriň ulusy diňe afşarlaryň birnäçe birleşmelerini öz içine alypdyr. Siriýa türkmenleri esasen göçme we ýarym göçme maldarçylyk bilen meşgul bolupdyrlar. Aşyndan bolsa ekrançylyk etipdirler. Ejjuklaryň döwründe ýer ozaly bilen goşunda gulluk etýän adama ýa-da zerur mahaly belli bir goşun güýjüni jemläp bilýänlere berilipdir. Ýer Lenitta görnüşine paýlanyp 10-13-nji asyrlarda ol feodal ýer eýçiliginiň esasy formasy bolup hyzmat edipdir. Bu sistema Osman imperiýasynyň territoriýasyna ta 19-njy asyryň 30-njy ýyllaryna çelli saklanypdyr. Ähli ýer sultanyň eýçiligi hasap edilipdir. Türk sultanlary özleriniň basyp alan ýerlerine ýer eýçiliginiň tima sistematyny ýetiripdirler. Feodallara timarlar we zaimetler dırnalçynlarlyň uçastoklary görnüşine ýerleri paýlap beripdirler. Şeýle lentler Siriýadaky türkmenleriň uruk taýpa serdarlaryna, kethudallaryna hem berilipdir. Oturumly türkmenler yerli häkimetler tarapyndan belirlenýän dırnalçynlar uruk taýpa serdarlary ýaly agalara boyun bolupdyrlar. Beglikler agalykla döredilipdir. Obalar, olara degişli ýaylalar, ekrançylyk ýerleri, aýry-aýry begliklerin, agalyklaryň garamagyna bolupdyr. Ali Reza şeýle agalaryň ýa-da obalaryň 20-siniň türkmen atlaryny getirýär. 19-njy asyryň ikinji ýarymyndan başlap Türk häkimetleri göçme taýpalary şol sanly türkmenleri oturumly ýagdaýa geçirmek siýasatyny amala aşyrmaga girişýärler. Halap bilen Damaşkyň aralygynda ýaşaýan türkmen etraplaryna birnäçe oturumly ýerler açylýar. Gara mallaryň we düýeleriň 10 000-dan köpüýäginiň bakylmagy üçin yer maselleri öýleşdirilýär. Osman imperiýasynyň beýleki territoriýasyndaky milletlerdir halklar ýaly Siriýada ýaşaýan türkmenleriň hem ýagdaýy agyr bolupdyr. Olara raýatlar ýa-da raýatlar dyrnalçynda sürük diýilipdir. Raýatlar feodalyň mülküne berkidilen yer iýesiniň peýdasyna salgyklar tölemäge hem-de dürli bergi borçlary ýerine ýetirmäge mejbur edilen daýhallardyr. Olar harbi salgyklary dyrnalçynda avaris, döwletiň peýdasyna başga salgyklar hem tölemeli bolupdyrlar. Salgyklar juda köp eken. Türk awtory Abdurrahman Befik Osman imperiýasynyň salgyk sistematyna başlap ýadan işinde 19-njy asyryň 10-njy ýyllaryna çelli salgyklaryň dürli görnüşleriniň 80-tiniň feodal boşluklaryň ýüze golaýynyň bolandygyny belläp geçýär. 19-njy asyrda Siriýanyň Misir agalygyna geçmegi bilen onuň ilaty şol sanly türkmenler hem inni diňe sultan kaznasy üçin däl, hesem Misir häkimetleri üçin hem taraplar tölemeli bolupdyrlar. Dürli borçlary ýerine ýetiripdirler. Gün-günden güýçlenýän ekspluatasiýa, zorluk, iraty kahar gazaba mündiripdir. Zähmetkeşler köpçüliginiň giň tokorlaryny öz içine alýan golgalanlar bolupdyr. Olara türkmenler hem gatnaşypdyrlar. Şu jähetden 16-njy asyryň aýagyndaky Gara ýazyjy we Däli Hasanyň golgalanyny dylanyşynda ol imperiýanyň türkmenler hem kurtlar ýaşaýan Siriýa etraplaryny hem ýaýrapdyr. Osman imperiýasynyň beýleki halklar bilen bilelikde Türkiýanyň hem de Siriýanyň türkmenleriniň gatnaşan golgalanlary bolan Bedrettin Simawiýnyň dylanyşynda 1415-1420 Tolgun Hoca we Waba Sünniýniň 1525 Alanda Şanyň 1526 Can Palat oğlunyň 1607
ve belkilerin golgalanlarını görkezmek bolar. Golgalanların käbi ýerliň ýolbaşçylary, meselem Sowluk Hoja we Baba Sünniň milletleri boýunça türkmen bolupdyr. Siriýe Misriň gulatyna düşen mahalyna Siriýe türkmenleriniň arasynda hem şoňa meýilmiş golgalanlar bolupdyr. Şeýle golgalanlar 1839-1840-njy ýyllar Mesir goşunlaryny Siriýany taşlap gitmäge mejbur eden faktlaryň biri bolupdyr. 19-njy asyryň ikinji ýarymynda Osman imperiýasy ýarym koloniýa ewrilýär. Siriýa daşary ýurt kapitallarynyň aralaşmagy güýçlenýär. Şu döwürde türkmenleriň Siriýa gelmek prosesi tamamlanan bolardy. Taryhy edebiyatda bundan bu ýana türkmenleriň o ýurda göçüp gelendikleri bardaky maglumatlar duş gelinmeýär. Ýöne eýem şu wagtçyly türkmenler Siriýanyň Demirgazyk gulmataryndaky köp sanly ilaty punktlarda ymykly ornaşýarlar. Olaryň köp bölegi çarwa we ýarym çarwa ýaşaýyş obrazyny alyp barypdyr. Esasen awnyk mallary edinipdirler. Türkmenler uruk taýpa bölejiklerine bölünip ýaşapdyrlar. Birinji jahan uruşuna çelli Siriýa türkmenleri Türkiýanyň hatda Orta Aziýa türkmenleri bilen argatynçyk taklapdyrlar. Birinji jahan uruşynyň netijesinde Türkiýe özüniň Arap ýurtlaryndaky mülklerinden el çekmäge mejbur bolýar. Olar şol sanyny Siriýa 1918-nji ýylda Milletler Ligasynyň mandat sistemasy esasynda Fransiýanyň goşa dünýäsinde hostarlygyna geçýär. 1946-njy ýylda Fransuz okupasiýon goşunlary ýurtdan çykarlandan soň Siriýa garaşsyzlyk ýoluna düşýär. Gazanylan garaşsyzlygy nuktalandyrmak urundaky göreşe Siriýanyň beýleki halklary ýaly türkmenler işeňe gatnaşypdyrlar. Olar barıp 1925-1927-nji ýyllarda ýurtda Fransuz okupantlarynyň karşysyna alınıp barılan golgalany da köpçülikden gatnaşypdyrlar. 1991-nji ýylda Türkmenistanyň hakyky garaşsyzlygy elan edilenden soň Siriýa türkmen gatnaşyklарynda täze döwür başlandy. Iki ýurtyň arasynda özara peýdaly ykdysady we syýasy gatnaşyklar ýoly goýuldy. Siriýede ýaşaýan türkmenleriň sany barada bizde anyk maglumatlar ýok. Taryhy edebiyatda şol sanyna demografik görkezjilerde bir-birlerine çapraz gelýän maglumatlar berilýär. Olar undyrjy däl, eýsem de bolsa iki sany maglumatlaryň üstüne öpgeçmegi makul bildik. Birinji maglumat Siriýaly demokrat türkmenleriň arasynda köp ýaşaýan Muhammed Hacı Abdullah deýişli. Ol Moskwada bolan duşuşyklaryň bir ýerinde şol wagtlar Siriýada azyndan 150 000 türkmeniň ýaşandygyny aýdypdy. Aşağıdaky maglumatymyz bolsa, täzelikleriň metbuat agentiniň Damasdaky habarçysy Siyosiyukov'un 1990-njy ýylda ýürüýte goşudurlansynda Sovet Türkmenistany, häzirki Türkmenistan gazeti üçin ýazan makalasyndan alındy. Şonu ol tahmini maglumatlara görä Siriýada 300 000 golay türkmen ýaşaýar diýip habar berýär. Şu sanlardan çen tutsaň Siriýada 250 000 golay türkmeniň ýaşaýandygy ma'lum bolýar. Türkmenler esasen ilatynyň sany boýunça paýtagtdan soň Tırnakçyna Damas'tan ikinji şäher bolan Aleppo'da Tırnakçyna Halap'da ýaşaýarlar. Bu umuman alanynda Siriýada türkmen obalar bir-birlerine öňe dälde has goşdan ýerleşýärler. Mesal üçin Golan belentlikleriniň sebitinde 12 sany türkmen obasynyň bardygyny Siyosiyukov belleýär. Ýurdun beýleki böleginde, ýagny Orta Ýer deňiziniň Latakiýa istirtunyň ýakasynda türkmen obalary ýarym aýlyk görüşinde ýerleşýär. Türkiýe bilen seretleşýän Demirgazyk tarapda bolsa, tutuş bir türkmen vilayeti uzalyp gitýär. 1967-nji ýylda İsrail Golan belentlikleriniň bir bölegine eýellenden soň, şol ýerleriň olarky ilatynyň epesli bölegi şol sanyna türkmen maşgalalar hem Damaska we ýurdun beýleki şäherlerine göçüp gitmeli boldular. Siriýede ýaşaýan esasy türkmen taýpalary Bayat, Bayandur, Bekdili, Barak, Qajar, Afşar, Eymir,
Müzikli, havalı, urduklu, kara koyunlu, ak koyunlu, turnek, elbeyli, dınasında ilbeyli, dımşıklı, üçoklu, buğdoklu ve başkalardan ibarettir. Şu tanavda bir de Türkmenistan'da yaşayan Türkmenlere ne tanış uruk tayfa adları duş geliyor. Bunu şol etniki toporlarının esası Oğuz Türkmen köpçülüğünden üzümleşip ulmatara ağırlaşmakları hem de ara bağlaşıklı yağdayda yaşamaklar bilen düşündürse bolur. Megerem şonda olar öğrelerinin tayfa değişikliğini yağıttan çıkarıp uruk tire değişikliğine yakin edip şonu öňe sürüp başlan bolsa gerek. Wagtyň geçmegi bilen il ulus adyny göçüren uruk tayfa birleşmeleri emele gelipdir. Olar ayrı-ayrı häkimlik dinastiýalaryny hem döretipdirler. Şeýle birleşmelerden Siriýanyň territoriýasyna hereket eden bozuluş Ýeni il, Dulgadyrdy, Gara Koyunly, Ak Koyunly, Halap türkmenleri ýaly birleşmeleri göklenmek bolar. Türkmenler umuman ayrıbaşy yaşap, öz buluşdurlyklaryny saklaýan bolsalar, olaryň käbir toporlary türkler, kürtler, araplar we käbir beýleki goňşy halklar bilen ýakyn aragatnaşyk saklap, gatym garym bolup hem ýaşapdyrlar. Türkmenleriň başga bir topory, meselem Anadoluýanyň günorta gündogurundaky we onuň bilen araçakda ýaşaýan Siriýa etraplarynyň türkmenleri dil we medeniýet babatyna araplaryň güýçli täsirini düşüpdirler. Akademik Gortlevski Maraş şäherinde ýaşaýan türkmenler 18-nji asyrda arapça birleşipdirler. Siriýanyň Türkiýe bilen seretdeş iratly punktlaryny ýaşaýan türkmenleriň durmuşynda araplaryň maddi medeniýetiniň täsiri gowdulýar. Siriýada şu günlerçeli türkmenleriň araplaşýan nesilleri ýaşaýarlar diýip ýazýar. Siriýa türkmenleri ýygyň syýasy jemgyýetçilik durmuşyna işeňe gatnaşýarlar. Muňa taryhy wakalarym şu günkü wakalar hem şaýatlyk etýär. Jurnalist Siosiyokov ýokarda ady tutulan makalasynda Damask'ın yarım kwartalyna inni 10 ýyl wagt bäri hereket edip gelýän Türkmen folklor aýdym saz ansambly, onuň ýol başçylary, işen agzalary bu Abu Hasan Ağa Türkmeni, Basar, şeýle hem ýaş hudojnik Halet olaryň işleri barada täsirli görün berýär. Ansambldyň bir Damaskdaky we Golan beýtliklerindäki türkmenleriň arasynda meşhur bolman, ol ýurtyň iň udakdaky müziklerinde hem toya we beýleki dabarlara häleşine çaklyk alyp dur. Ansamblda gatnaşyjylar esasen türkmen aýdym sazlaryny ýerine ýetirýärler. Täze aýdym sazlary döretýärler.
Olar Arap aydımsallarını da halka getirip durýarlar. Köp awtorlar sady dähmekeş halka mahsus bolan boşy ýaly Siriýa türkmenleriň hem öre zähmesi ýördüğini belleýärler. Olaryň arasynda goşadyrnyň içinde kişi zadyny iýmek haram, diňe öz azabyna, günüňe dolandyrmaly, diňe halal iýmeli diýen düşünje berk ornaşan. Siriýadäki türkmenler esasen işçilerden, daýhanlardan, awnyk gulukçylardan, hünärmendçilerden ibarat. Olaryň arasynda ýekebara daýhanlar hem awnyk hem orta pomoşikler hem bar. Şular bilen birlikde soňky döwürde bu ýerde türkmenlerden wraçlar, injenerler, ýazgyjylar, teknik işgärler hem ýetişipdir. Siriýa Arap Respublikasynda türkmenlerden döwlet we jemgyýetçilik işlerine gatnaşanlar hem bar. Türkmenistanyň halk artisti Gulşeri Alijanowanyň habar bermegine görä, Siriýada Fatma Hanım diýen türkmen zenany parlamentiň deputaty İsmek Şeyh İbrahim ýurduň aragatnaşyk ministeriniň birinji orunbasary, Magarif ministeriniň birinji orunbasary hem türkmen Muhammed Faya eken. Gulşeri Alijanowa Eçeri işler gullugynyň ýol başçylarynyň biriniň türkmen ýigitigi barada maglumat berýär. Umuman Siriýa türkmenleriň kowçum bolup ençeme ýüzýyllyklaryň dowamyna ýaşap gelýän ýurtlaryň biri. Siriýa türkmenleri öýleriniň esasy ruhy baýlygyny, halkyň göz gowunjyny, öz ene dillerini saklap geldiler. Öýleriniň öz bolşly medeniýetini östürdiler. Bu ýerlerde käbir ütgeşlere garamazdan türkmen ruhy saklanypdyr. Ol aýratynam halçylyk senesinde meselem duýulýar. Haly dokument däbi asyrlar boyu dowam edip, bu däp häzirki wagtda hem gyşanlyksyz berjay edilýär. Haly üçin niýetlenen ýu iňen ýokary hili bolmalydyr. Özde hökmäni suratda golan belentliklerde wagylýan oýunlaryň ýöňü bolmalydyr. Renk boýaklar hem galym wagtlardan bäri dowam edip gelýän we enedin gyýdyna dyrnaň içinde bu ýerde diňe aýakylar haly okuyar. Geçýän kadymy reseptler boýunça gurrunsyz dürli üsümliliklerden taýýarlanýar. Dogry, haly okuymak üçin zerur bolan esbaplary erkek adamlar ýasaýarlar. Ýöne bular hem diňe Liwanyň kedir agajyndan ýasalýar. Siriýadäki türkmenleriň hem haly nakş we renk üçin bizdäki ýaly esasy elementleri peýdalanýandygyny ynam bilen aýryp bilersiz. Ýöne yerli türkmen halyllary, ýagny Siriýadäki türkmen halyllary çetimi bir näme üstünrek bolan soň, Aşgabat halyllaryndan galyprak görünýär. Jurnalist Yosifov makalasynda Abu Hasan adly türkmeniň öýlerine saklanýan bir haly barada gurrun açyp şeýle ýazýar. Goşadyrnyň Abu Hasan öýünde saklanýan we öz bolşly, maşgaly gowunjy bolup durýan bir halyny görkezdi. Bu haly onuň kakatynyň enesi 5 ýyllap tokapdyr. Men bu soňgat eseriniň gurrunsyz gowy taraplaryny ýazjak bolup oturman diňe bir zady, halynyň ýaşynyň epeslidigini 110 ýyla ýetendigini garamazdan onuň goýa düň kesilen ýaly bolup görünýändigini aýdaýyn. Siriýa türkmenleri uzak bir ýerde türkmen döwletiniň barlygyna, edil öz döwletleriniň bardygy ýaly goýanýarlar. Türkmenistan bilen baglyşykly her bir zady mugatdas saýarlar. Onuň durmuşynda bolup geçen her bir zada ýakynyň gyzyklanýarlar. Olar bizde çykarýan gazetler, jurnallary alýarlar. Türkmen ýazgyjylardyr şairlaryň kitaplaryny hewes bilen okuýarlar. Türkmenistanyň soňgatynyň ilminiň, edebiýatynyň bu ýurtda gelýän wekillerini ýürekden kabul etýärler. Biziň kino filmlerimizde hewes bilen seretýärler. Meşhur kino rejissor Hojaly Narliýewiň Goşadyrnyň gelin Cemalyň Darakty ýaly filmleri öz wagtynda Siriýada diňe bir türkmenleriň arasynda däl, esem ýurdun ähli ilatynyň arasynda ony mäher we söýgü bilen garşylandy. Siriýada türkmenler esasen Arap mekteplerinde okuýarlar. Olarda türkmen dilini okumaga uly hewes bar. Inni bu urda hem iki ýurdun halklarynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmäge mümkinçilik töredi.